Anny güni Türkmenistanda 2 sagatlap internet kesildi. 31-nji maýda öýlen tutuş Türkmenistanda 2 sagatlap internet kesildi. Bu barada Azatlyk radiosynyň ýerli habarçysy howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli gizlenlik şertlerine 3-nji iýuny habar berdi. Onuň maglumatlaryna görä häkimetleriň anny güni Türkmenistanda interneti 2 sagatlap bloklamagynyň soň ýaşaýjylaryň ençeme VPN tünsimleri işlemegi besetdi. Indi hemmeler täze VPN serwerlere geçerler diýip habarçy çaklaýar. Onuň maglumatlaryna görä telefonlara VPN goýmak üçin telefon ustalary ortaça 100 manat tölew talap edýär. VPN-çiler üçin bu goşmaça girdici bolar diýip habarçy sözüne goşýar. Türkmenistanyň häkimetleri sosial torlary olaryň hataryny Facebook, Twitter, YouTube saytlaryny, WhatsApp, Viber, Telegram ýaly messengerleri hemde Azatlyk radiosynyň we beýleki garaşsyz çeşmeleriň habar saytlaryny petikli saklaýar. Türkmenistana raýatlar ýurdun çägine bu saytlardan peýdalanmak üçin VPN tilsimleriniň hyzmatlaryndan peýdalanýarlar. Türkmenistana soňky wagtlarda häkimetleriň bu ugurlardaky çäklendirmeleriniň we ýazarlamalarynyň depkini güýçlenýär. 28-nji maýda Azatlyk radiosynyň Günnägör Türkmenistanyň çeşmesiniň habar bermegine görä, Lewap vilayatynyň Sayat etrawyna güýje daralarynyň wekilleri Türkiýede ýaşaýan türkmenistanlaryň ýakyn dogan garandaşlarynyň öýlerini aýlanyp olaryň sim kartlaryny we telefonlaryny toplady. Çeşmenin maglumatyna görä bu çärelere etrawyň polisiýa hemde milli howpsuzlyk edaralary gatnaşýar. Ýurt içinden habarlaşýan habarçylaryň we çeşmeleriň maglumatlaryna görä häkimetler raýatlaryň telefon aragatnaşygyny we internetdäki hereketlerini çäklendirmek boýunça dürli çäreleri görýär. Azatlyk radiosynyň şu ýylyň ýanwar aýyna geçiren derňewlerine görä türkmen hökümetine ýakyn çeşmeler ýurt raýatlaryny internetde ýazarlamak üçin häkimetleriň maglumat we howpsuzlyk tehnologiýalary boýunça ýürütülýän nemes kompaniýasy bilen hyzmatdaşlyk edýänligi barada güýçli alamatlaryň bardygyny habar berdi. Halkara hukuk toporlary Türkmenistanyň raýat azatlyklarynyň kemsedilmegini ýergiderli tanqid edip gelýär. Galy bersede Türkmenistan öz ilatyny dünýädäki iň haýal internet hödürleýär. Munun bilen bagly internetiň tizligini anyklaýan Speed Test barlaw tiziminiň soňky çap eden hasabatyna görä Türkmenistan oturumly broadband ýagny öýlere ýa-da edara karhanlara çekilýän giňerimli internetiň tizliginiň derejesi boýunça dünýäde 179 ýurdun arasyny iň izdaky orny eýeledi. Azatlyk radiosynyň ýurt içindäki habarçylary şu ýylyň başyndan bäri häkimetleriň VPN saytlary petikleýänligini ýergiderli habar berip geldi. Ýanwaryň ortalaryna Türkmenistanyň VPN tilsimleriniň işi baglanyny Google Play tilsimi dolu petiklenipdi. Ýanwaryň aýagyna tehnologiýa habarlaryny çap edýän halkara neşir 2 hepdäniň dowamyna ýurtda VPN gözleýän adamlaryň sanynyň tas 6 artanyny habar berdi. Beýleki tarapdan döwlet ýetirýänäki media we metbuat serişdeleri Türkmenistanyň ähli pudoklarda sanly ulgamlaryň ornaşdyrylýanlygyny tekrarlaýar. Birleşen Milletler Ugrumasynyň maglumatlaryna görä 2018-nji ýylda Türkmenistan elektron hökümeti durmuşa ornaşdyrmak boýunça dünýäde 193 ýurdun arasyna 147-nji orunda ýerleşdirildi.